بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Alif Lam Ra müteşabih ayetlerdendir. Ol Hazreti Resul-i Ekrem bilen Hudaýyň arasyndaky esrarlardandyr. Şu Qur'an bir kitapdyr ki biz şonu sana nazil etdik. Ta sen şoň wesilesi bilen adamlar garaňkylykdan çykaryp iman nuruny eltersiň diýip Hudaýyň izni bilen tamamy işinde galip bolup we özüne hem daýdylan Hudaýyň ýoluny, ýani din-i Islamy. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. Ol Hudaý ki şonuň üçindir asmanlardaky we ýerdäki zatlar we uly helaket kafirler üçin uly güýçli azapdan bolan. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Nihayetde güýçli azap we helaket ol tor kafirlere bolsun ki olar dünýäň hayatyny ahiretden beter artykrak gowy gördüler we halklary Hudaýyň dininden men edip qaytararlar. Ve din-i İslam'da bir egirligi ve nadorostlygy gözläp tapjak bolarlar. Şol kafirler nihayetde gomrahlykdadyrlar. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Ve biz hiç bir peýgamber iýermedik, meger öz kowmynyň diline iýerdik. Ta kowmlaryny beýan etsin we düşündürsin diýip, pes Allah tebarek we taala halany gomrah eder we halany hidayet eder. Ve Allah tebarek ve taala tamamy işinde galip we hakimdir. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وتحقيق biz Musany Resul edip özüniň nubowwatyna delalet etýän mojezeler bilen iýerdik. Keten çykar öz kowmuny köfrüň zulumatlaryndan imanyň nuruny ve nasihat ber Hudaýyň geçen günlerinde bolan wakalar bilen. Tahqiq şol geçen wakalarda Hudaýny tanymaga alamatlar bardyr, sabırly we şükürli adamlara.